Bismillahirrahmanirrahim. Otuzlanjy kysmatda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Miraja baranlygy baýan boldy. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi wesellem şo gijäniň ertesi merdumy Mekgäni ýygnady. We Miraja gidende wakyany hemmesini beýan etdi. Amma merdumy Mekke bajaýynki tasdyk etse, bajaýynki yşansa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy tekzip etdiler we tamasshur etdiler. Ryşganlyk etdiler. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu awwalyn kesi ki Pygamberimiziň gepine yşandy. Awwalyn kesi ki Pygamberimizi tasdyk etdiler. Şo lihazdan Hazreti Abu Bekriň lakaby Syddyk boldy. Abu Bekri Syddyk razyýallahu taala anhu. Müşrikini Mekge Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan sorady, Eý Muhammet! Sen şyçakaç ile tüjaret karwany bilen ýa myhman bolup, ýa çeker Beýtil Mukaddese baryp gördüňmi diýdiler, Mesjidi Aksa. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem musallamdy ki baryp gören ýokdy. Häli Pygamberimiz ne tüjaret edip, ne başga edip Mesjidi Aksany gören ýokdular. Soň müşrikin Mekge sorady ki, Eý Muhammet, onda Baýtul Mukaddes nä rakam mesjid? Meselem, sütüni nä rakam, kança kilkini bar? Eger wakyýan sen baran bolsaň, muny aýt diýdiler. Indi bu ýerde bir gep musallem ki, bir insan bir defe bir mesjide barsa derrew kança sütüni barlygy, kança kilkin u derweze barlygyny bilmeýöni. Meselem, bir adam mana şul mesjide ertir namaz gelip okysyn, tabligadam otursyn, ýarym saat şo ýerde wagt geçirsin. Gitsin, barsyn. Men şul mesjidiň kilkinini soraýyn ýa sutunyny aýdyp beribilermiň? Beribilmeýär. Biran bir kunjikaw adam bolmasa. Biran bir garap hasyrdap ýören bolmasa. Lamma, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan şinýan bir sowal sorýarlar ki, bent galsyn diýip. Allah tebarek we teala Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gözüniň alyna Mesjidi Aksany alyp geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mesjidi Aksanyň aýtdy ki, kilkini mana munça, içinde munça sutuny bar, mana bu şekilde Mesjidi Aksa diýip aýdyp berdiler. Kasany ki Mesjidi Aksany görente baryp, olar aýtdy ki, bular ras aýtýar diýdi. Bular çyn aýtýar diýdi. Soňusy ýene birki tanesi aýtdy ki, Muhammediň jadugerligi şunça gawy bolup barýar günbe-gün, ki şorda oturan ýerinde Mesjidi Aksany görüp otyr diýdiler. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy jaduger diýip bular yşanmadylar bazam. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, men sizlere başga bir zat aýdaýyn. Sizleriň karwanyňyz diýdi, falan mantyka agşam gelip otydy diýdi, falan mantykada diýdi. Şaýat mana şu bilen falan ýere gelendir diýip, Pygamberimiz bul karwandan habar berdi. Hatda alyndaky düýe fulanynyň düýesi diýip onam aýdyp berdiler. Soň bular haýran galdylar. Bir nefer iberdiler hem justuju etgin ki ras aýtýomy ýokmy? Bir nefer gidip görse karwan şu Pygamberimiziň aýdan jaýyna ýetişen ekeni. Soň gelip habar berdi, Wakyýan şu rakam diýdiler. Ana, bazy hem pygamberimize iman getirmediler. Bular tamasgur edip çaşdylar. Hakykaty bilýärdiler, pygamberimiziň birhaklygyny bilýärdiler, inat etdiler, serkeşlik etdiler, gurur, tekebbür, ana hudhalyk bu zatlar ynsany Hakka tarap eňere goýmaýar, belki nahaklyga tarap alyp barýar. Ana lihaza pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yşanmady. Azar-u ezýeti owalkydan görä hem köpeltdiler. Owalkydan görä hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy gysdylar. Ana indi bu ýyl takryban onunjy ýylyň ahyrty bul on birlenji ýyldady. Bul ötdi, halas boldy. Kysmy ki beýan edipdik on birlenji ýylda bäş nefer Medineden geldi diýip. Bäş nefer Medineden gelip, Pygamberimizi tasdyk edip, yşanyp, iman getirip Medinä gidipdini. Ana şol bäş nefer bolsa Ýesrib baryp, Medine baryp, tamamy din islamyň ahkamatlaryny merdime eşitdirip, düşündirip, merdimiň zehini açylante. Merdimiň gulagyna din islam ýetişente. Indi bu ýyl bolsa hajyň mowsumynda, ýagny on ikilenji ýylda bolýar. On ikilenji ýylda hajyň mowsumynda şol bäş nefer on iki nefer bolup geldiler. Bäşisi owalkydan, ýeddi neferem täze nefes Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna geldiler. Ol neferlerem iman getirdi. Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bular bilen Minada mulakat etdiler. Ogryn, Minada mulakat etdi, bular Pygamberimize beýat etdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bulardan beýat aldy. 12 neferdiler. Bäşisi kadymy, ýedisi täze nefes. Buluň beýat näme aldy? Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy, zina etmersiňiz, ýalan aýtmarsyňyz, ogurlyk etmersiňiz, töhmet we bohtan etmersiňiz, awladyňyzy açlykdan korkup öldürmersiňiz, mene ýagşy işe tarap emr eden pille menden itaat edersiňiz, nafarmanlyk etmersiňiz, ana şul beýaty bulaň ýanyndan aldylar, bular Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama beýat berdi we wada berdi ki Medinä gelseňiz bizler yzyňyzda bar diýip. 12 nefer boldular indi. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mowsamy haj halas boldy on ikilenji ýylyň. Hajyň mowsamy halas boldy, tamam boldy. Indi Pygamberimiz awwalin bar özüne sefir intikap edudi. Sefir intikap edudi, ta ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň sefir we nümaýendesi Medinä barsa we merdime din öwretse. Awwalin sefiri islam kim? Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu jawandylar. Hezreti Mus'aby pygamberimiz kygyrdy, çagyrdy. Soň bil 12 nefer bilen goşdular. Hezreti Mus'ab aýtdy ki, eý Mus'ab, sen Medinä bar-da, merdime dini islamy düşündir. Merdime ahkamat ilahini öwret, bular bilen git diýip, Hezreti Mus'aby özüne sefir intikap edip, Medinä tarap iberdiler. Ana, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň sefiri Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu Medinä geldiler. Medinede bir ansarynyň öýünde bul jabejaý boldy. Kimdi ol? Hezreti Es'ad ibn Zurara razyýallahu taala anhudy. Es'ad ibn Zurara Hezreti Mus'aby öýüne alyp bardylar, jaý berdiler. Ana, soňra-da şowku, ragbat bilen, alaka bilen Hezreti Mus'ab Es'ad ibn Zurarany gapdalyna alýardy. Gündiz merdimiň bagyna barýorte, öýüne barýorte, derwezesini kakýorte, ýeke, jembendi, ana bödüp merdime dini yslamy eşitdirip, dini yslamy tälim beriberdi. Tälim berkidiberdi. Ana soň Hezreti Mus'ab bul sefaratynda kamýap boldy. Beter kamýap boldy. Hezreti Mus'abyň kamýap bolanlygynyň bir wakyýasyny enşalla aýdarys. Ana şondan soň Mus'ab merdimiň içinde tanaldy we tamamy Medine diýseňem bolýa iman getirip gitdiler. Näme ol? Hezreti Mus'ab bir gün Es'ad ibn Zurara bilen öýden çykdylar-da, Beni Abdul Eşhel we Beni Zafaryň mantykasyna tarap bardylar. Beni Abdul Eşhel Medinede kawyterin mantykady we moýsefitlerem bolsa zeberdesterin moýsefitdi. Bular gitdiler-de, Beni Zafaryň bir bagy bardy, şol bagynyň içine girdiler. Bagyň içine girip bul guýy baname biri marak diýöte. Şol guýynyň ýanynda durdy-da merdime çagyryp, merdim jem-jem bolup gelip, Hezreti Mus'abdan din öwrenýöte. Hezreti Mus'ab bulara din öwretdi, bulara islamyň tälimatlaryny öwrediberdi. Merdim jembendi bolup gelýöteler muň ýana. Beni Abdul Eşhel we Beni Zafaryň mantykasy. Soň bolsa diýör, Beni Abdul Eşheliň reisi, moýsefidi Hezreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu teala anhu turar. Zeberdest moýsefid we zeberdest jawan turar Hezreti Sa'd. O zaman kafirdi. We hemçinen Hezreti Useýd ibn Huzeýr. Ana bul ikisi Beni Abdul Eşheliň moýsefidleri bolýardy, aga boldular. Habar tapdylar ki, ýaňky Mus'ab Es'ad ibn Zurara bile gelipdir-de, Merdimi dininden gaýtaryp başga bir dine getirip ýetymişi diýip eşitdi. Bul eline ketdeken taýak aldy-da, öýlerinden çykyp bulara tarap geldi. Bular bagyň ýanyna geldi, gördi ki, As'adam bar. Sa'd ibn Muaz aýtdy, ýaňky Usaýda, Sen bar bulaň ýanyna, ýaňky dawet u tablyg ki edoti gaýtar diýdi. Bizleriň biakyllarymyzy, bizleriň jawanlarymyzy, nafahm adamlarymyzy bular aldap, bular firip berip ýatylar diýdi. Amma men barjakdym, lakin As'ad ibn Zurara meniň daýzamyň ogly bolýa diýdi. Hyşawantlygym bar, lihaza men baryp olary kowsam ýagşy bolmaýa diýdi, sen bar diýdi. Saý diýdiler. Ana soň ýaňky Usaýd diýer, Geldi ýaňky nämäň ýanyna. Bul Mus'ab ibn Umaýryň ýanyna geldi. Uzakdan taýagy göterip gelip otursa, Hezreti Es'ad ibn Zurara Mus'aba aýtdy ki, Eý, Mus'ab diýdi, mana şul gelýän adam beter bir tekle moýsefit, eger şul iman getirse, belki beste kowum iman getirdi diýdi. Maksat nermlik bilen, ýagşylyk bilen şuňa dini yslamy düşündir diýdi. Bolýa saý diýdiler. Ana soň Asad Usaýd geldi-de, taýagam şonda tutup dubulaň üstüne aýtdy ki, tiz ýogalyň diýdi. Bizleriň mantykamyzdan çykyň diýdi. Bizleriň jawanlarymyzy, biakyl-larymyzy gümra edip otysyňyz diýip, bul kowdy. Soň bolsa diýýär, Musab ýerinden turup aýtdy ki, aýtdy, Eý! ýaňky Usaýda aýtdy, Eý, Usaýd, meniň gepime birki kelime gepime gulak as diýdi. Eger makul bolsa al, makul bolmasa bizler gidip oturan adam diýdi. Sen birki kelimämi eşit diýdi. Usaýd aýt, saý diýdiler. Taýagy ýerde goýup bul oturdy, oturan bada Hazreti Mus'ab Kuran okyp berdiler. Kuran tilawat etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam tanydyp, Pygamberimiziň farmanlaryny bulara ýetirdi. Ana Usaýdyň birden ýüregi ýumşady. Aýtdy ki, ýene dam aýt diýdi. Ýene dam dini yslam aýdyp berdiler. Bul aýtdy ki, men nädip musulman bolaýyn, bikarar indi. Men nädip musulman bolaýyn diýdiler. Hazreti Mus'ab aýtdy ki, bar-da gusul et, hop, täze bolup gel, päk bolup gel, men saňa kelimäni öwredeýin, musulman bolarsyň. Hazreti Usaýd diýip bardy-da şu gapdalda gusul etdiler, üstüne suw guýdular, gelip muň ýana Mus'abyň ýanyna gelip kelime-i şahadat okydylar. Ýagny iman getirdiler. Kumana gelente, lakin dini yslama ýaňky kalbyna girip musulman boldy. Soň diýor, Hazreti Usaýd ýerinden turup gitdiler. Turdy-da bardy, ýaňky Hazreti Sa'd ibn Muazyň ýanyna. Gördi ki, Hazreti Sa'd ibn Muaz birki moýsefitler bilen çöwkeddenizde otyr gürrüň edip, Hazret Useýd bärden baryberdiler. Hazreti Sa'd aýtdy ki, Huda haýyr etsin diýdi. Bul başga rakam bolup gelip otyr diýdi. Giden pula başga rakam, indi başga rakam bolup gelýär, näme bolduka diýdi. Ana Useýd gelip aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, ýalyn aýtdy. Ýani din yslam üçin şo ýerde ýalanam gepledi. Hazreti Sa'dy şolaň ýanyna alyp barjak boldy, bolmasa barmýardy. Aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, men eşitdim ki, Beni Harysa diýdi, ýaňky As'ad ibn Zurarany öldürjek bolup plan alyp, jawanlary bilen gelip otyr diýdi. Beni Harysa bolsa Hazreti Sa'd ibn Muazyň düşmenleridi. Seniň beçeý hala bolanlygy üçin ony öldürjek bolýar. Eger As'ady öldürse, belki seni öldürdi dene, seni biizzet eden bolýar diýdi. Bar-da difa et kowmuňdan diýip bö diýdiler. Ana soňňuda Sa'd ibn Muaz diýer, eline şemşirinam alyp, çapyp gitdi bul. Habary ýok indi aldap iberenden. Çapalap bardy, bagyň içine gördi ki, ýok, hiç gep ýok. Hezreti Musab merdeme din öwredip otyr, As'ad ibn Zurara-da gapdalynda. Hezreti Sa'd bildiler ki, Usaýd ýalyn aýdyp goýberipdir. Şularyň gepini eşit diýip iberen eken bul. Ana indi Hezreti Sa'd gelýär, gelenden soň, aýny Usaýdyň aýdan gepini bulara aýtýar, ýagny kowýar, gidiň diýýär. Gitmeseňiz, men hesabyňyzy görerin. Ana soň Mus'ab aýtýar ki, iki kelime meň gepimi eşit diýýär, otur. Ana munam oturtýar. Hezreti Sa'd ibn Muaz gusl edip gelýär, iman öwretýär, kelime-i şahadat öwretýär. Ana soň Hezreti Sa'd ibn Muaz musulman bolansoň biliň ki, Medine kamylan pygamberimiziňki boldy. Ana Hezreti Sa'd musulman bolup, bul öýüne tarap gitýärler. Barýar ýaňky çöwkendeň aşagyna. Merdimem Warhata ýygnanyşan hemmesi Hezreti Sa'd ibn Muazyň ýaňky daýzasynyň ogluny Beni Harysa öldürjek bolýar diýip, olaram ýygnanyşyp gelen hemmesi. Hezreti Sa'd kowmunyň içine barýar gülüp-gülüp. Merdim görýär ki, gahary gelmän dur, gülüp gelip otyr. Haýryýet bolsa, Hezreti Sa'ddan sorasa, Hezreti Sa'd aýtýar ki, men bir iş edip geldim, makul bolarmyka sizlere diýýär-de. Merdim aýtýar ki, Eý, Sa'd, sen şu çaka çil bileň içimizde makul ki moýsefid dikledik diýýär. Näme diýseň bizler yzyňyzda. Hezreti Sa'd aýtýar ki, men iman getirdim. Men Muhammede iman getirdim. Wakyýan dini yslam ýagşy din, bular aýdyp berýär. Ana merdim hemmesi musulman boldy. Hemmesi musulman boldy. Fakat birek adam galdy musulman bolman kowmundan. Usaýrim diýýär oňa. Usaýrimiň özi musulman bolmady. Gazwa-i Uhudda musulman boldular mujahidler Uhud tarap gidip otyp bilen üçlenji hijride musulman boldy soň di häli bir wakyt namaz hem okyn ýokdular Usaýrim mana mysala şiple musulman boldy jihat meýdana girdi uruşdy şehit boldy fawran soň pygamberimiz aleyhisselam ol barada aýdan teki ajip Allanyň bendesi amel az etdi sowaby köp alyp gitdi. Ýani häli bir defe-de namaz okyn ýok, maňlaýyny bir seždä goýup gören ýok. Iman getirdi u şehit boldy-da. Ana şul Usaýrymdy ki, ahyry nefer Sa'd ibn Muazdan musalman bolup fawran şehidem boldular. Ana soň Medine hulasa hemme öýlere dini yslam ýetişdi. Öý galmady ki, dini yslamyň gürrüňi bolmasa. Fakat üç däne kabile galynty. Beni Umaýýa bin Ýez bin Zeýd, Hatama we Wail. Ana şol üç däne kabile ýa üç däne oba, bular musulman bolmadylar, bahatyr ki bularyň içinde bir şair bardy, ana şol şair bulary gaýtaryp tutdy. Bularam bolsa Gazweý Handak ýylynda hemmesi iman getirýär. Gazweý Handak ýylynda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama iman getirýärler, musulman bolýarlar. Ana indi Hazreti Mus'ab ibn Umaýr öz safaratynda kamýap boldy. Pygamberimiziň sefiri kamýap boldy. On ikilenji ýyl şu rakam ötüp gitdi, geldi on üçlenji ýyl. On üçlenji ýyl hajyň mowsumynda indi Mus'ab. hoşhal bolup, begenip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama karguzary bermek üçin haja kança nefer bilen hereket edip gitdi, 72 nefer-te. 72 nefer bilesine alyp, hajyň mowsumynda haja tarap barýar, ta ki Pygamberimize Medinäniň karguzarysyny berse, merdimiň nä dine islama gelenini berse, ana şödüp Mus'ab begenip Pygamberimiziň ýanyna barýarlar. Merdim Pygamberimize aýtýar ki, siz kaçana börde müşrikin Mekgeden taýak iýip, ho, biizzet bolup ýörjek, siz Medinä baryň ki yzyňyzda hazarha leşger taýýarlaly diýýär. Ana şo bolýar ki, Ashab-y kiram guru-guru Medinä gaçyp gitýärler. Hijret indi şuru bolýar Medinä. Pygamberimiz ýene bir ýyl oturyp, ondan soň Medinä tarap hereket etýär. Subhan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.